Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde başlaýarys. Ukrainanyň gündegorunda orsiýetçi separatistler Ukrainanyň hökümet güýçleriniň etkerlerini gabawa alandyklaryny ýylan etdiler. Olar öz talaplary ýerine ýetirilmese, Ukrain harbiýlaryny gyrmak barada haýwat atýarlar. Kärdeşim Merdan Sariýewiň berjek maglumatlaryny dinläli. Rus separatistlerin lideri Donetsk regionunda Ukraina askerlerini gabawa alandyklaryny we egerde boyun bolmasalar, onda gabawdakylaryň hemmesini gyrjakdyklaryny habar berdiler. Russiýanyň RIA Novosti habar gullugynyň Aleksandr Zakharchenko'nyň sözlerine salgylanyp berýän maglumatyna görä, Ukraina harbiýlary Debaltsev täwitiniň gulaýynda gabawa düşüpdirler. Gündogor Ukrainada geçen ýylyň aprel aýyndan bäri dowam eden konfliktde 5100 töwerege adam öldürildi. Maglumata görä 30-njy ýanwarda Zakharchenko egerde Ukraina askerleri ýaraglaryny tapşyrsalar, onda olary rehim sepagat ediljekdigini aýdypdyr. Bu barada talap 30-njy ýanwarda Belarusyň paýtagty Minskde separatistleriň Ukrainanyň, Russiýanyň we Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk gurammasynyň wekilleriniň geçirmeli gepleşikleriniň nowatda kitaplaryna gabat geldi. Soňky wagtda jeňçiler öňe gidişikleri gazanmak başardylar. Amerika muny geçen sentýabrda Minskde gelinen o gatyşyklary betetmek baradaky lalaşyklaryň bozulmagy we Russiýanyň howandarlygyndaky agressiýa diýip adlandyrdy. Zakharchenko 23-nji ýanwarda çykyş edip Donetsk vilayatynyň daşky çäklerini çeline harby hereketi dowam etdirjekdigini aýdyp, separatistleriň mundan öň Kiýew bilen gol çekişen o gatyşyklary betetmek boýunça özara ılalaşyga ıgrarly bolup galýandygyny soraw gastyna goýdy. 24-nji ýanwarda Azov deňziniň kenaryndaky Mariupol şäherinde raketa hüjumy netijesinde azyndan 30 adamyň öldürilmegi bilen Günmatar hökümetleriniň separatistleri we Russiýa garşy tanqidini artdyrdy. Kiýew we NATO Moskwanyň separatistleri ether we ýarag bilen üpçüni diýendigini öňe sürýär. 29-njy ýanwarda Ýewropa Birleşigi gündogor Ukrainadaky konflikt sebäpli Russiýa we Rus separatistlere girdilen sanksiýalary sentýabr çelini uzartmak baradaky karary kabul etdi. Birleşigiň resmiýetleri bu urdan goşmaça çäreleri görmek barada hem maslahat etdiler. Ukraina harbiýlary 30-njy ýanwarda hem agyr töwüşleriň dowam edýändigini habar berýärler. Ukraina harbiýlarynyň medeniýet wekili Vladislav Seleznyov soňky 24 saatyň içinde Ukraina özüniň 5 askerini ýitirdi. Harbiýlaryň hataryndan mundan başga da ýene 24 adam ýaralandy, diýdi. Ukraina harbiýlarynyň ýaýradan beýanatynda Debaltsevde Rus separatistleriniň grad kysymly raketa ulgamlaryny, artilleriýa toplaryny ulanandyklary aýdylýar. Beýanatda Ukraina goşunlarynyň öz pozisiýalaryny saklaýandygy we düşmany degişli gaýtabul berýändigi aýdylýar. Zakharchenko'nyň eden çykyşy bilen baglylykda Kiýewden häzirçilini hiç kili kommentariýa gelmedi. Kärdeşim Merdan Sariýewiň maglumatlaryny dinlediňiz. Azatlyk Radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk Radiosu. Awganistanyň hökümetiniň täze düzüne etnik türkmenleriň bir wekili girdi. Awganistanyň haç we dini meseleler boýunça ministri wezipesine belenen Faiz Muhammed Osmany Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeş bolup öňünde goýan maksatlary barada görüň berdi. Habarçymyz Şamirdan Gulymradynyň geçiren bu söhbetdeşligini dinläli. Awganistanyň haç we diyanat işleri boýunça ministri Faiz Muhammed Osmany Awganistanyň Milli Meclisinde kandidat ministrlere ses berişlik geçirildi. Size 160'dan gurrak deputat ınam sesini verdi. Türkmenlerden deputatım az. Şoňa garamazdan köp ses alan siz bolup dursunuz. Biliyorsunuz 20 kança wazir we ministriň içinde bir türkmen bardy. Hudaga şükür milletiň namaýandalary, wekilleri 160 ray bilen ministrler bunu indi hem türkmenler üçin ketde bir abruy bilýän we hem bir şans berildi. Bunu men Afganistan adyna, Afganistanyň milletleri adyna, öz kawmlarymyzyň adyna ketde iftihar bilýän, Hudawyny mutaldan bilýän ki bu ülkemize, memleketimize hyzmat etmäniň tawfikyny bersin, mahsusan öz kawmlarymyza
men iki mesuliyet boyuna tapşırılandan habarım bar. Biri Wizaratyň işleri, yine biram taban kawma garanda yaş ulularyň müşkillerini ref etmesinde kanun ijaza berse, salahiyet berse, inşallah sol çawkatda elden gelen hyzmaty eder. Awganistanyň Hac we Diyanat Ministerligi hemişe bir kyn ministerlik, bir gawgaly ministerlik bolup geldi. Munyň işini öňe alyp barmakda siz üçin kynçylyk göremezmi? Kynçylyk göremez. Hudawyň mutaryň tawfiqi bilen indi 10 ýyl ozal wizarathanalaryň waziyeti başga rakamdy, indi başga rakam 10 ýyl iş boldy. Az köp sistem kuraldy we bizlerem öňkü ministerleriň, öňkü wazirleriň eden işini takip eder we olaryň kamyaplyklaryny idama berer. Agar kynçylyklar bolsa, o kynçylyklaram ortadan gidermäne köşüş eder. Bul ministerligiň üç başda işliyor. Bir bölümi haçdy we iki bölüm awqaf meseleleri bar, irşat meselesi bar, mescid meselesi bar. İnşallah ördüden bir gowy tim bilen inşallah işlere başlar ve astasda 5 ýylyň içinde yani kettä wada berip bilmiyoruz. Astasda durandan ýörýin ýaxşy diýip inşallah ýörýmana başlarsyn inşallah. Türkmenleriň arasynda şu işi öňe alyp barjaňyzda uly umyt bar. Munyň sebebi näme? Men bu umytwarlyklaryndan köp minnetdarlygymy bildirýän. Olar şaýat tanyn bolsalar, men rasanalarda da işliýotym, ol işleri görüp, şaýadam tahsilatymyzy görüp, yani umytwar bolandylar. Men bu umytwarlyklaryny bir duanyň ýerine kabul etýän we inşallah Allah Taaladan dilýän bu umydy naumytlyga tebdil etmesin. Men muny özüme bir makam mensep bilem ýok. Kawmlaram meni tanýandyr. Men hiç wagt makam mensebiň izinden gidemem ýok we hemişe ferhangi we dini işler bilen meşgultuk. İnşallah ol hyzmatlary dawam etdirer. Allah'ın tawfiqi bilen inşallah kawmyň abruýyna, etibaryna ziyan zarar geler, yani işi etmeyecek bolar we hemişe kawmyň içinde, milletiň içinde dertlerini paýlaşyp, hoşluklaryny paýlaşyp inşallah berilen mesuliyeti Allah Taalanyň lütfü bilen öňe alyp gitmek için köşüş ederiz. Yeniden bir näçe ministerliklere kandidatlar galdy. Şolara da eger Türkmenlerden minister kandidat hödürlense, Milli Meclisde olara da Türkmen bolandygy üçin ses berilер diýen umyt barmy? Umyt bar inşallah. Millet vekilleri näçe zada dikkat etýärler. Şol mana dünkü intikabat amsyny görkezdi. Olar insanyň barnamasyna köp dikkat etýärler we berilen wadaleriň bolup bolmaýagyna köp dikkat etýärler. Bir işansalar ve insanın istidadyny, tahsilini görseler, sabykasyny bilseler, Türkmene Afganistan'ın hemme kawmlarynyň ehtiramı bar. Türkmen diýdigimiz wagt Türkmeniň kelimesini eşitdikleri zaman hiç kim bir hawf we hatar esas eden ýok. Näme bizler kawmlar hiç wagt Afganistanyň milli menfaatlerine hyýanat edemiz ýok. Bitaraf gezen we hemişe başgalarının sulhuny ösmesini bilen insanlar. Men fikretýän, men maňa umytwar Türkmenlerden başga da kandidat çyksa, ýaxşy barnamany takdim etse, ýaxşy sabykasy bolsa raý alypdylar inşallah. Söhbetdeşligi geçirip azatlygy ýetiren Şaýmyrdan Olmurady. Gepleýär Azatlyk radiosyny habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Düýbe Birleşen Ştatlarda ýerleşen Human Rights Watch guramasynyň 2015-nji ýyl boýunça ýaýradan hasawatynda Türkmenistanyň adam hukuklaryny iň gödek depeleýän ýurtlaryň biridi gaýdylýar. Hasawatdaky maglumatlary Kärdeşim Ýowşan Anurwandan dinläli. Human Rights Watch guramasynyň 2015-nji ýyllaky hasawatynyň Türkmenistan ölümini öňkü ýyllardan gelýän ýagdaýyň, ýagny ýurtda adam hukuklarynyň tögerekligini bozulmagynyň dowam edýänligi we 2014-nji ýylda bu meselede hakyky oglanmalaryň bolmanyny gaýdylýar. Prezident, onun garyndaşlary we olaryň ýaranlary jemgyýetçilik durmuşynyň ähli puwdugyny çäksiz kontrolly edýärler. Hökümet raýatlaryň ýygnanyşmak, söz, pikir aýtmak, din azatlyklaryny ret edýär. Ýurt garaşsyz derňegler üçin ýapyklygyny galýar diýip hasawatda edilýär.
1990-njy ýyllaryň aýagyna we 2000-njy ýyllaryň başynda bolan köpçüliklerin tutawatlyklary mahalyna türmäge basylan adamlaryň garnaşlary öz beýnilikdäki hosarlarynyň ykbaly barada resmi maglumat alyp bilmeýärler. Konstitusiýa boýunça teklip edilen reformalar esasy azatlyklaryň we hukuklaryň giňeldilmegini wada bermeýär diýip Human Rights Watch guramaty belliýär. Adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiatiwa guramasyna salglanmak bilen Hasabatda Prezident Berdimuhammedow tarapyndan we onuň özi hakynda ýazylan bir näçe kitabyň ýanwar aýynda öňkü prezident Niýazowyň kitaplarynyň deregine mektep programmasyna girilden gaýdylýar. Raýat jemgyýetleri barada aýdylan hökümetiň alyp barýan repressiw siýasatynyň hökümetden aýryp garasyz jemgyýetçilik guramalarynyň işlemegini adatdan naşar ýagdaýda kynlaşdyrýanyny öýlenilýär. Raýat jemgyýetiniň aktivistleri we jurnalistler şol sanyna daşary ýurtlarda bozgunlukda ýaşaýanlar we olaryň garnaşlary ýygyderli ýagdaýda hökümet öz almalary bilen ýüzbeýiz bolýarlar diýip Hasabatda aýdylýar. Berdimuhammedow may aýynda jemgyýetçilik birleşmeleri hakynda kanuny gol çekdi. Onu hökümetden aýry guramalaryň registrasiýasyny ýa-da işin diňe suwt togtadyp biler diýilýär. Emma muňa garamazdan Adalet ministrligine täze hökümetden aýry guramanyň hasaba alınmalygy üçin uly insany bar. Hasaba alınmadyk jemgyýetçilik guramalary bolsa bir kanun hasaplanýar. Döwlet tarapyndan maliýeleşdirilmeýän jemgyýetçilik guramalary has giň hökümet kontrollugyny sezewar edilýär diýip Hasabatda aýdylýar. Şeýle-de Hasabatda 2014-nji ýylyň ýanwaryna ýaşaýyş jaýlary hakyndaky täze kanunyň güýje girenligi bellenilip, ol kanunyna wada berilen hususlaşdyrmanyň haçan durmuşa geçirilýäniň belli bolmagan galýanyny gaýdylýar. Mundan başga Hasabatda Medduga zatlarynyň düýpden bolmalygynyň üýtgegsiz galanlygy, hakykatda türkmen häkimetleriniň ýurtda çap edilýän we elektron görnüşde ýaýradylýan ähli Medduga teristesine kontrollyk edýänini gaýdylýar. İnternet el yeterliligi çäkli bolup, berk döwlet kontrollugyny galmagyny dowam etdirýär. Sosial media we köp websayt şol sanyna daşary tabar guramalar hem ýurtda baglanygy. Hökümet elektron we telefon aragatnaşyklaryna gödökçilik edýär diýip bilinýär diýip Hasabatyň dowamyny aýdylýar. Hasabatyň hereket azatlygyna bagyşlanan böleginde Türkmenistanyň hökümetiniň raýatlaryň ýurtdaşyna erkin siýasat etmeklerini çäklendirmegi dowam etdirýänligi bellenilip, raýat aktivistlerine we bozgunlukdaky dissidentleriň garnaşlaryna garşy giýrilen näresmi we edenetlikli siýasat gadaganlygy agdalýar. Şeýle-de Azatlyk radiosynyň beren maglumatlaryna salgylanylyp, täze biometrik pasportyň güýje girmegi bilen döredilen çäklendirmeler, Türkiýe, Irany we Ortaýa saglygyny bejertmäge diýen raýatlara döredilen päsgelçilikler mysal getirilýär. Hasabatyň mejbur rehmet baradaky bölümine hem Azatlyk radiosynyň paýty ýygymyna çykarylan mektep okuwçylary, muallimler barada beren maglumatlaryna salgylanmak bilen o huzurly işlerinde çaga rehmetiniň ulanylmagyny gadagan edýän kanunçylygyň bozulýanyny bellenilýär. Şeýle-de Hasabatda din meselesindäki çäklendirmeleri, siýasat tutsaglar, türmede ýitirim boldy diýilýän raýatlar we adam gynamaları barada olar diri orkal kampaniýasynyň ýerden goşmaçy maglumatlar esasyndaky faktlary üns çekilipdir. Kardeşim Ýowşan Any Gurbanyň maglumatyny dinlediňiz. Aşgabatyň pul çalşyk nokotlarynda uly nowatlar ýene emele geldi. Adamlaryň köpüsi dollar satyn almak üçin nowata durýarlar. Paýtagtdaky soňky ýagdaýlar barada habarçymyz Sultan Açylowa gurrun berýär. Kardeşim Merdan Sariýewiň Sultandaýda bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Sultandaýda häzir Aşgabatyň alys çalış punktlarynda dollar nowatlarynyň ýagdaýy nähili? Hawa Merdan şeýlerin dowamında alış nokotlarında dollaryň nowatlary ýene-de artyp urady. Şu nowatlar her bir alış punktlarında 20, 30 hatta 40 adama barýan ýerlerine de men gabat geldim, men aýlanyp gördüm alış nokotlaryna. Banklaryň gaplarynda şol kasarsy 4den 5den 6dan adam goýberler, 5-6 adamdan adam goýberler kasalaryň içine. Adamlar daşarda kowalarda, daşarlarda uly nowatlar emele gelip adamlar aýak üstünde durlar şu nowata garap. Adam tanjyda köpelýär. Sultandaýda ýatlap geçdik, geçen ýylym şeýle uly nowatlar dörände häkimetler belli bir derejede dollaryň kursunyň manada görä üýtgemejekdigini aýdyp bildirisler hem atypdylar, resmiler hem gyýtyklaýyn hem bolsa bu barada çykyş edipdiler. Indi häzirki pursat şeýle ýagdaýlary görmek bolýarmy? Elbette resmiler tarapyndan hiç bir düşündürüşem berilen ok. Şol geçen ýyl täze bayramçylygynyň öň ýanynda şol dollaryň kursunyň üýtgemejekdigi barada banklarda
bildiris asylandygyna garamadan şol 1-nji ýanwardan dollaryň kursy üýtgedildi. Elat köpçiliginiň elbetde halky bir aldamak diýen ýaly edip kabul etdi. Emma häzirki wagtda mysmyslar bar. Şu dollaryň kursynyň 5 manada barjakda barada mysmyslar bar. El arasynda gurrun barda hiç elek resmi taýdan maglumat ýa bolmasa bir bildiris berilenok. Sultanda indi Suriýat resmiýetleriniň özlerine ýüzlenende nähildir bir jogap alyp bilýärlermi? Şu ýanky aýdyp geçen ilçinde ýaýran maglumatlar bardy. Ene bu arada bir falan resmiden soradım diýen adama men gabat gelmedim. Misal üçin şu banklaryň ýolbaşçylarynyň olaryň ýanyna bir islan adam baryp gir berbilen oklar ýöne şol alçaş nokatlarynda şu nowatlara duranda adamlaryň arasynda şeýle gurrunlar bolýar. Diňe şolardan maglumat alyp bolýar adamlaryň arasyndan. Habarçymyz Sultan Açylow bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. 5 ýylyň dowamında Amerikan dollaryny garanda bir durkuny saklan türkmen manadynyň hömmetiniň gaçmagy bilen bagly soňky 3 aýa goly wagt bäri dowam edýän ýagdaýa nähili düşünmeli? Biz bu sowaly Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň ozalky başlygy Hudaýberdi Oradowa berdik. Hudaýberdi Türkmenistanyň ykdysadyýetinde maliýe puwdawynda soňky 3 aý çemesi wagtyň dowamında bolup geçýän ýagdaýlara nähili düşünmeli ykdysady nukdaý nazardan? Görýärmi, ol öňüm bir näçe ýyl aýtdyk, manadyň Türkmenistanda durnukly duran wagtynda alpardiýan siýasat näde ury, şu siýasat hiç wagt gowlugyny alparmaz diýipdi. Egerde şu ýadyňyzda bolsa şu geçen ýylyň başyndan başlap her hili bir ýankylar duýuly urady da biraz halky benzininden kesip ýa-da bolmasa şu elektrik energiýanyň bahasy şöyle diýip geldiler şu eýem bir kemçiliklerin barlygy, yetmezçiliklerin barlygyny görkezýärdi da. Ahir soňa mene şu ýylyň ahyryna bank işgärleri basdylar, soň bank ýolbaşçylaryny aýryp bastylar. Ol hemmesin şu aýdaly şu hökümetiň ýolbaşçylarynyň nädor alparýan siýasatyny görkezýär. Şu ýolbaşçylar öz boýuna alman, şu siýasaty üýtgetmän da şöýdip şu bir aşaklyk işgärlerim boyuna atıp şolara kaýap, şolary ýankydyp bankyny üýtgetjek bolýarlar da. Ýöne ol üýtgemýär da. Şoňam bolsa ýene bir zat da, şoňa bir diktatura ýurtlarda şu işgärleriň birden bir kemçilik ýa kynçylyklary wagty şu meseleni dogry çözülmeýärler. Ana olam görkezýär şu zatlaryň barlygyny häzirki ýagdaýda. Hudaýberdi, indi şu ýagdaýdan siz nähili çykalga görýäňiz? Men esasy aýtjak bolýanym Türkmenistanda näçe giç bolsa da sivilizasiya ýoluna düşmeli. Dünya sistemi boýunça işlejek bolmaly. O näme pätkil berýär Türkmenistana halkara dünya tejribesine görä işlemäge? Pätkil berýäni şu hakyky hökümet dolançyk sistemesi ýoklugy. Türkmenistanda gynansak da konstitusiýa boýunça dolanýan ýurt bolup bilmedik. Ana esasy sebäbi şol. Ýurtda şu bolmadyk sebäpler açyklygym ýok. Açyklyk bolmasa da kemçilikler dörende de şu zatlary wagtynda görüp bilip bolmaýar da sebäbi gören adamlaryň, bilýän adamlaryň, düşünýän adamlaryň onu wagtynda aýtmaýarlar da. Hudaýberdi, Türkmenistanyň hökümeti 2009-njy ýylda manadyň daşary ýurt walutalaryna garanda keshitli we durnukly kursyny yglan etdi. Hem şo kursy ençeme ýyllap saklap geldi. Näde başardy Türkmen hökümeti? Nämen hasabyna şo durnukluluk saklandy siziň pikiriňizçe? Halkyň giýdirjileriň hasabyna, hökümetinden. Şu halka berilmeli pulun hasabyna indi näme üçin şonu mundan beýlek saklap bilen oklar? Näme ütkedi? Sebäbi gün-günden ýurdun başyndakylaryň nefsi Aziýa. Hudaýberdi, häzirki wagtda dünýäde bolup geçen ykdysady prosesler, tutuş dünýäde birazjyk dollaryň puhtalanmagy bilen bagly bolup bilermi Türkmenistandaky prosesler? Şol dünýädäki ykdysady we mali prosesler Türkmenistandaky ýagdaýa täsir ýetirýärmi? İltişigi barmy siziň nukdaý nazaryňyzdan? Birinciden şu görýän ýa-ni dünýä bazarynda ýa-ni neftin bahasy da peselýär. Şu ýerde alkorsyk Türkmenistan çiz neft käbir satan ýok daşyny. Soňra bolsa şuňa ýagdaýda dünýä ýüzünde käbir ýerlerde krizis bar döwründe da resesiýa diýilýär da. Şu döwürde bir ýa bahalar peselýär. Türkmenistanyň gelýän haridym köplen çäderki döwürde arzan gelýär Türkmenistanda da. Şoň üçin daşynyň Türkmenistana käbir täsiri bolmalydyr.
Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň öňkü başlygy Hudaýberdi Oradow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Türkmenistanyň dukanlarynda ençeme wagt bäri goşa bahalaryň ulanylýanlygy barada maglumatlar gowşýar. Bu ýagdaý barada kardeşim Muhammed Tahiriň Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligini dinläli. Amanmuradagy käbir dukanlarda haritlaryň iki nurk bar diýen pikri şu gün orta atdyňyz. Bu nähili ýagdaý? Öz başdan geçen tejribeňizmi? Berýän gurunuz. Hawa, men bir tötälleni ýani şu ýagdaýyň üstünden bardım. 28-nji ýanwarda Aşgabatyň 6-njy hem de 9-njy mikroýollarynyň satyrynda ýerleşýän Fummor magazyny bar. Bu magazyn ýerde-urdan bäri adamlary mälim bir könüden gelýän magazynlaryň biri. Şu magazynlyk men dogry işmem ýokdy welin. Dukana girilýän kapyda ýürüýte bildirşýärlik goýulan eken ýer harplar bilen Türkmenistanyň öňürilýän unuň ýokary sortlusynyň 1 kilogramynyň bahasy 1 manat, birinji sortlusynyň 1 kilogramynyň bahasy 90 tenge, birinji sortly agramy 50 kilogram bolan bir halta unuň bahasy 45 manat diýip ýazylgy dur. Ondan başga mutlu nähillanmaly ýana gaýry bir giden gowy bildirişler men ondan şu magazyna girdim. Yok biz 1 manat 40 köpükden satýar, 1 manat 40 tengeden satýar diýdi satyjy. Ondan men ona hil kapyň agyna 1 manatdan nip dursuňuz. Onam üçin senin 1.40dan 1 manat 40 tengeden niýen diýip düşünmek üçin gepleşek boldum. Satyjy bir ýaş oglan aldyrangylyk edip ondan belli jogap bermen yok maňa diýilen nyrk diýdi. Ondan şol goloýdy Türkmenistanyň alyjyň kuğun goramak barada kabul edildi. Şu kanunyň talap esasynda da Aşgabat şäherine döwlet eýetçiligindäki dukanlarda hukman alyjynyň bursları ödülli o ýerde arda şikayet kitabı var. Ine men şol arda şikayet depterini beriň diýsem, onum allyda başşor gizliň ýerde oýdy magazyn müdiri gelýänçe men berip biljekde elleydi. Bu gurrun ne diýen magazynymyň edil depesinde Fummor magazyny ýazylgy. Fummor diýen ýazgyň aşagyna da Türkmenistanyň sowda we daşary ykdysady gatnaşyklar ministrligi diýilen ýazgy we döwlet eýetçiliginde. Bu mundan öňem şeýlemidi ýagny giňden ýaran bir tendensiýa Türkmenistanda? Bir Türkmenistanda giňden ýaran tendensiýa ýönünde öňünden bir habar garynýady sebäbi edilýän kyýaly magazynlaryň giýrelgesinde ähli kişiň görýän ýerinde men birinji gerek görýän şuny döwlet eýetçiliginde aýdyk dukanlaryň ählisiniň apynda bar şeýle bildirişler. Elbetde içinde akroklusy ýelarda madyr bolýany satyjy diýilen sözleri 300 diýip ullanmaklyk bir Türkmenistanda esber döwrem şeýledi, häzirem şeýle. Özüm elbet ýeri şuna gözewçilik etmeli edaralaryň bar wagtynda şeýle. Edilmenen şu soragy geljek Amanmuradagy. Siz andi bir müşteri hökmünde bu ýagdaýa tötenlikden bir şaýat boldyňyz, dukana bardyňyz. Hani barlykçylar olardan hedire edilen okmy? Barlykçylar inha şol döwlet dukanlaryna bolýan ýagdaý bilen gönnen wonqylyklanmaly. Her häkimligiň azyk sowda karhanasy bar. Ine şolaryň işgärlerim döwlet eýetçiliginiň dukanlarda ýygyderli barlyk geçirmeli. Elbetde olar kağıt yüzünde barlyk geçirdik diýendirler. Magazynyň ýeňsesinden gelip ýeňsesinden hem gidýändirler. Ya olmasa polisiýa departamentiniň sowda bilen gyzyklanýan ýörüýçe bölümi var. Ine bu bölümde işgärlerini şo ýerde görüp bolanok, esberde onuň tejribesine dayansa metbotumda köp iş edip bilýär. On men bir köne jurnalist çökmüne bilýän şol gaziet jurnallar ýörüýçe laýçada gaziet redaktörleri hem de haber verişleri işleri ýagny radio, telewizioniýa ýörüýte reýtler geçirýärdi. Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris.